Aysoltan, durnuklu geljege barýan ýol. Bu Aysoltan. Ol 16 ýaşynda we Nilfgaaz pudogyna injener bolmagy hemde hyzmatdaşlyga we hormata esaslanýan agdyber, tagdyn maşgala gurmagy arzu etdi. O hem özüniň hemde ýan ýollaşynyň işlemegini, öýüniň işlerini, çağalar terbiýelemegi, hojalyk meseleleri we maliýe serişdelerini dolandyrmagy ikisiniň bilelikde alyp barmagyny arzu etdi. Aysoltan orta mektepde, sapaklarda sagdyn maşgala, reproduktiv saglygy we gender deňligi barada düşünjeler özleşdirýär. Universitede girmezden öň bolsa, hünärler barada hem öwrenýär. UNESCO Aysoltanyň öz islegine görä talap edilýän hünär saýlamak üçin zähmet bazarynaky wirurluklar çaklamaga ýardam berýär. Aysoltan durmuşa çykýar, ýöne işlemegini dowam etmek isleýär. Ýani ýollaş oň hünär maksatlaryny gollaýar we olar bilelikde çağa dogumny meýilleşdirýärler. Reproduktiv saglyk boýunça ýokary hili we elýeter hyzmatlarynyň gowrellikden öň gowrellik döwrüne we soň üçin edilmegi ugruna UNESCO saglyk goraýyş ulgamyna ýygy gollaw berýär. Şeýle-de kronik keselleri bolan aýallar üçin gowrellik döwrüne degişli saglyk goraýyş hyzmatlarynyň üçin edilmegi üçin hyzmatdaşlyk alınıp barýar. UNESCO-nyň maksatnamasy islenlik ýaşda saglyk hyzmatlarynyň üçin edilmegini, şol sany onkologik keselleriň barlyklarynyň geçirilmegine ýardam berýär. Uly ýaşly aýallar üçin sagdyn garramak we bedeniň ýütgemegi babatda ýörekleşdirilen iýdegiň üçin edilmegini hem gollaýar. Aysoltan bütün ömrüniň dowamynda oňa deň hukuklary we mümkinçilikler kepillendirýän bir hukuk binýatlary bilen goralýar. UNESCO hökümete kanunçylygy mundan beýlekde kämilleşdirmekde we binanlaryň hukuklaryny goramak boýunça milli mehanizmler güýçlendirmekde ýardam berýär. Bu her bir denana öz mümkinçiliklerini doldurmuşa geçirmäge we karar kabul ediş proseslerine gatnaşmaga mümkinçilik berýär. Adam kapitalynyň ösüşine maýa goýmak, bu demografik durnukluğa maýa goýmakdyr. Muň üçin saglyga, hukuklara we deň mümkinçiliklere esaslanýan ulgamy gurmak ugruna Birleşen Milletler Guramasynyň ilap galmasy bilen Türkmenistanyň hökümeti işçiň hyzmatdaşlyk alyp barýar. Bu hyzmatdaşlygyň netijesinde Aysoltan we Türkmenistanda ýaşaýan ähli aýallar öz mümkinçiliklerini dogry durmuşa geçirip bilerler. Bir hiç kim ünsem düşürmän, her bir adamyň mümkinçiliklerini we hukuklarynyň dogry durmuşa geçirilmegine goşant goşýas.